Satıcının satuw prosesinde iň köp gawat gelýän bahanalaryň biri bolan gymmat sözüni aradan aýyrmagyň 10 sany usuly. Maslahat nomer 1: haridyň bahasyny ödemek. Haçanda siz potensial alıcıdan gymmat bahanasyny eşdeňizde arzan haritleri hödürlemäň. Çünki köpüsiň düşünjesinde klientleri hemişe arzan harit gerekdir diýip ýalňyş düşünýärler. Egerde bular ýaly düşünje dogry bolan bolsa, onda Apple kompaniýasynyň haritleri hiç wagt geçmeýärdi we gymmat restoranlara ýyp içmäge hiç kim girmezdi. Hakykatdan hem klientler gymmat bahaly harydy almagy taýyn bir edesi gelmeýän zat, olar harydyň hakyky bahasyndan artyk töläsi gelenoklar. Şonuň üçin haçanda siz klientden gymmat sözüni eşdeňizde derro bahan peselçek bolmagda öz haridyňyzyň bahasynyň näme üçin gymmatlygyny esaslandyrjak bolan. Soňra biraz garaşyň we klientiň reaksiýasyna seretip görüň. Egerde bu usul netije bermese, onda başga usullar ulanıp görüň. Bu maslahat ýerine ýetirilseňiz, sowdaňyzy galdyrmak üçin birinji maslahat ýetip gör. Maslahat nomer 2: satuw prosesinde universal formulasyny ulanmak. Universal formulasynyň iki görnüşi bar. Bular köp halatlarda satuwyň ýokarlanmagyna has hem gowy täsir edýär. Birinji formula M-Ş-E diýip adlandyrylýar. Makullamak, şüphelendirmek we esaslandyrmak. Bu formula praktikada nähili işleýär. Meselem klient size gymmat diýip aýdýar. Ilki siz oňa hawa makullaýan bahasy çyndanam gymmadrak görnýär diýip aýdyň. Soňra klientin garşylygyny şüphelendiriň. Ýöne başga tarapdan seresek bahasy ýerlikli diýip aýdyň we haridyň bahasy hakykata laýyk gelýänini esaslandyryň. Bu zatlar praktikada nähili ulanýar. Mysal üçin bu brilliantly ýüzüň bahasy gymmat. Siz oňa şeýle diň: "Hawa men siz makullaýan bahasy gymmat görünmegi mümkin." Ýöne başga tarapdan seresek onuň bahasy ýerlikli. Mysal üçin o ýüzüňi siz bulan bilersiňiz we miras hem hökmüne goýup bilersiňiz. Ýa-da bu plysosyň bahasy gaty gymmat. Hawa makullaýan bahasy çyndanam arzan näl. Ýöne başga tarapdan seresek haridyň bahasy ýerlikli. Egerde siziň we maşgalaňyzyň saglygyny göz tutsak. Görşüňiz ýaly bu formula köp garşylyklar ýeňip bilýär. Meniň pikirimçe ol siziň hem haridyňyza gawat geler. İkinci täsirli universal formulasy PBI. Pikirlendim, barlak gördüm, ynandım. Bu nähili işleýär? Bu kostyumyň bahasy gymmat. Hawa, mene barlak görmek hem şolar ýaly pikir edýärdim. Ýöne barlak gören soň Thomas gysy bilen geýip bolýanyny, ýygyrt diýilýän zat hiç ýyl düşmeýänine göz ýetirdim. Ol elnamyňa gaty rahat. Siz ony kän watlap ulanyp bilersiňiz tek. Şonuň üçin bahasy hiline gaty gawat gelýär. Bu iki sany formula boýunça ýöreseňiz, siz klientin gymmat bahanasyny aradan aýyryp bilersiňiz. Maslahat nomer 3: hakyky we ýalan bahanalaryny tapawutlandyryň. Sebäbi hemişe gymmat bahanasynyň aňarsyna siziň haridyňyň pesligi ýa-da bahasynyň gymmatlygy sebäp bolup bilmän, eýsem başga sebäpler bolup bilýändir. Ýani käwat klientler bu sözleri satyn almajak bolup aýdýarlar. Olar size gymmat diýip aýdýarlar, ýöne bu sözleriň arkasynda mysal üçin olar ýakynlaryndan maslahat soramak isleýärler ýa-da maddi tarapdan ýagdaýyny ýoklugy bolup biler. Ve şoňa meňdeşler. Siz ýalan bahanalar ýüze çykaryp aradan aýyrmak üçin bir näçe usullar ulanyp bilýäňiz. Birincisi sıyınlamak. Bu usul has tecrübeli satıcılar için. Ussat satıcı öz içinde klientin özünü alıp barşına ve hareketlerine üns vermek bilen klientin alıcılık ukuyuny anyklaýar. Gynansak da hemme satıcıların ussatlyk derecesi ýokary bolup bilmez. Şonuň üçin uşakda agdaljak iki sanak usul has giýiňden ýaýran we universal hökmüne ulanyp bilinär. Ätlep geçmek. Klient gymmat bahanasyny aýdan soň siz onuň bahanasyny ýalanmy ýa-da hakykatlygyny anyklamak üçin goşmaça soralar beriň. Egerde biz size bahasyny ýeňillik döretsek, siz biziň haridymy satyn alyp bilersiňizmi? Şeýlekde siz garşylygyň aňarsyna näme bardygyny bilersiňiz. Anyklamak. Bu usula ulanmak ýeňil, takmynan 90% klientleriň gymmat bahanasynyň arkasyna maglumat ýetmezçiligi bolup durýar. Ýani klient siziň haridyňyň bahasyny bazaryň bahasy bilen deňeşdiresi gelýär. Anyklasy gelýär, siziň haridyňyň bahasy özüne degýärmi ýa-da degeno. Ikinji variant büdjet. Ýani klientin ýagdaýy ýok. Şu ýerde şeýle sora bersäň bolýar. Mysal üçin ol size gymmat diýär, size moňa aýdýar. Hawa men düşünýän ýöne gymmat haýsy manyda? Büdjet hökmündemi ýa-da teklip edilýän harit gymmat? Egerde mesele büdjet bilen bagly bolsa, onda büdjet bilen işleýäňiz. Egerde klientde harit bilen bagly soralar bolsa, bärde onuň deňişdirýäni ýa-da düşnükli. Onda näme bilen deňişdirýäňiz diýip sora bersäň bolýar. Soňra başgalarda arzan diýilen garşyly bilen işlemeli.
Maslahat nomer 4. Strategik garşylyk bilen işlemek. Gymmat garşylygy iki kategoriýa bölünýär. Birinji kategoriýany biz hem aýdyp berdik. Bu ýerde hakyky garşylyk bardy gurrun diýär. Haçanda harydyň bahasyny ýokarlandyrmaly bolanyňyzda. İkinci kategoriýa ýalan garşylygy. Haçanda bu garşylygyň arkasynda başga garşylyk bolany, bu ýerde siziň maksadyňyz ýalan garşylygyň arkasynda näme bardygyny anyklamak. We üçüncü kategoriýa strategik garşylygy. Ýa-da sewdalaşmaga çakylyk. Ýani haçanda klient size gymmat diýip aýdýar, ýöne bahasyny düşür, soňundan men satyn alaryn manysyny diýär. Şular ýaly strategik garşylyklar bilen näme işlemeli? Birinji sual aňsatjak. Siz strategik garşylyk bilen hakyky garşylyk bilen işleýişiňizi alyp işlemeli. Ýani ikinji maslahatdaky iki sanak usuly bolan ýani MŞE we PBI formulary. Ýani haçana klient size gymmat diýip aýdanda, siz oňa aýdýan hawa makullaýansydy. Ýöne başgaça garasak bahasy ýerlikli egerde bir näçe faktor gözegine tutsak we ondan soň belli bir deliller getirip berýär. Ol haçana siz bahasyny hiç hili düşülmeýän ýagdaýyňyzda gymmat garşylygy bilen işlemeň ýene bir varianty bar. Haçanda size hiç hili bahadan düşme ýagdaýyňyz ýok bolsa, klient bilen öz bolşly oýna girmek. Klient size harydyňyz gymmat diýip durka, içinden hem bahanyň düşmegini isläp dursa, ol siz bilen oýnaýar. Siz hem olaýyny oýnak görün. Belki bu strategiýa işlemek mümkin. Klientiňize şeýle diýip aýdaýyn: "Ivan Ivanoviç, men size iň borjak ýerini aýtdym. Egerde men ýene düşsem, biziň kompaniýamyz minus işler. Siz kompaniýamyň ýapylmagyny we meni işe almagyny isläňiz, şuňa meňde şurada daýsaňyz bolýar. Sebäp klient oýnaýar, siz oýnaýaňyz. Belki şular ýa sözler bahany saklamagyna sebäp bolar. Emma egerde size bahan düşürme mümkinçiliğiniz bar bolsa, onna bu ýagdaýda klassik tehnikasy işe ýerýär. Mysal üçin klient size arzanlatdyr diýär. Soňundan siz oňa jogap berýäňiz bolýar. Egerde başlyklar ruhsat berse, bu ýagdaýda biz şertnama baglanşygan bolýar. Şertnama baglanşygy tasdiklansoň, bu ýerde iň esasy zat harydy belli bir şert bilen arzanlatmak. Şonuň üçin haçanda siz bahan arzanladyňyzda, siz elmydama bir zat üçin arzanlatýaňyz. Ýani klientden bir zatlar talap edin. Mysal üçin çalt görnüşde töleýini geçtin, ýa-da goşmaça ýene bir zat satyn alsa sizden, ýani skitka arasynda bir zat bolmaly. Onna klient siziň arzanlatmaň gadyryny biler we kompaniýaňy sylar. Maslahat nomer 5. Egerde siziň mümkinçiligiňiz bar bolsa, elmydama 3 tane durly baha hödürläň ýa-da 3 tane durly haryt. Alyjy elmydama deňeşdirenden soň düşünýär. We gaty seýrek gawat gelýär, haçana alyjy sewda merkezine girip gerekli zadyny birinji gawat gelen magazynyň alanyna köplenç alyjy seýretdirýär, deňeşdirýär, aýlanyp görýär. Soňundan aýlanyp gelip ýanky deňeşdiren harydyny satyn alar. Berde de edil şo ýagdaý. Haçana siz klient bilen işleşeňizde görkezin oňa bu harydy näme bilen deňeşdirip bolýanyny. Sizde elmydama 3 türlü bahaly haryt bolmaly. Arzan bahaly haryt, ortaça we has gymmat bahaly haryt. Haçana klient bilen iş çalşaňyzda elmydama şular ýalyk 3 türlü bahaly harytlar hödürläň. We egerde siz aýdylan usullary sewdaňyzda ulansaňyz, klientin gymmat diýen garşylygy emele gelmeýär. We haçana mümkinçilik bolanda deňeşdirip görer ýaly kliente alternativ variantyny hödürläň. Maslahat nomer 6. Haçana siz klientlaryňyzdan gymmat garşylygyny eşdeňizde elmydama makullaýan sözler bolar. Sebäbi bu gaty inçe temalaň biri. We hemme klientlere bu tema barada gurlaşmak ýeňillär. Makullaýan sözlemler bolsa azajyk diskomfort aýrýar we siz bilen klientin arasynda anamdar gatnaşyk dikelýär. Bir makullaýan sözlemi bize ýa mysal hukmuna agzak geçdik. Maslahat nomer 2. Ýöne köý sözlem Mysal üçin klient size gymmat diýip aýdýar, size moňa hawa ol gymmat görünmegi mümkin, ýa-da hawa bahasy arzan näl. Ýagny makullaýaňyz. Ýöne iki sanak peýdal jümleler bar. Birinjisi şeýlerek: men size düşünýän hakykatdanam baha diýilýän zat ören möhüm. Ýani şular ýalyk intonasiýa bilen. Adamlar köplen şular ýalyk jümleler eşitmäge halaýarlar. Haçanda gurrun büdjet baradygydanna ulanyp görüňeni we ondan soň görersiňiz nähil ol klienta pozitiv täsir edýär. Men size düşünýän hakykatdanam baha diýilýän zat ören möhüm zat. Inneki variantdan gowy täsir edýän variant ol haçanda siz klienta sizden bahasyny soran üçin minnetdarlygyny bildirmek. Olan bir täsirli makullamaň görnüşi. Ýani haçanda size klient bu gymmat diýip aýdanna size moňa şonu aýdanyňyza gaty gowy etdiňiz.
Hakykatdanam köpüsi şey diýär. Häzir men size aýdyp berer we soňundanam Haridyň bahasyna esaslanır başlaýaňyz. Köp adamlar şular ýalyk täsirli giriş halyalar. Şonuň üçin ulanyň şular ýalyk makuldaýan jümleler. Soňunda siziň söwdaňyz ýokary derejede bor. Maslahat nomer 7. Hiç wagt gymmat diýilen garşylyk gawat gelenne ýöne diýilen sözi ulanma. Bu sözden soň diýilen jümleler öň aýdylan jümlelerin hemmesini biderek edýär. Öz diýjek bolýan zadyňyzy aýtmak üçin başga da ajaýyp sözler kän. Mysal üçin başga tarapdan şeýle de bolsa, onda klientler bilen gürleşeňizde şular ýalyk sözler ulanyn. Meniň pikirimçe siz bu sebäple üstünlüge gowuşarsyňyz. Maslahat nomer 8. Egerde siz gymmat diýilen garşylykdan gaçak bolsaňyz, klientiňizden puluň ýagdaýyny sorak görüň. Men bilýän, bu inçe temalan beri käbir aýdýar klientden puluň ýagdaýyny soramaly, käbir aýdýar soramalyl. Ýöne meniň pikirimçe bu mesele harida bagly. Hakyna seredende egerde adam, mysal üçin sowat satyn almagy gelende, elbetde sowat üçin onda belli bir ýagdaý bar. Şu ýagdaýda bu soraw bersek bolar. Mysal üçin toý barada gurrungy diýär ýa-da uly bir çäre barada. Bu ýagdaýda da klientden puluň ýagdaýyny sorasaň gowy bolar. Belli bir zady kliente hödürlemek üçin. Hakyna seredende bu zatlar özüň barlak görmeli, ýani öz iş söwda ýeriňizde girizip görüň bol usuly we barlak görüň klientin pulunyň ýagdaýyny sorasaň gowy ýa-da soramasaň. Ýöne egerde siz birden soraýyn diýseňiz klientin pul ýagdaýyny bilip goýuň, köp uly söwdalarda klientin pul ýagdaýy anyklanýar. Ýöne o soraw berilende klientin gowuna degmejek bolmaly. Elbette birinji ünsvermeli zadymyz medeniýet bilen soramaly. Mysal üçin ol şeýlerak bolar. Takmynan siz näçerek pul çykarmaga kaýyl. Egerde siz şular ýalyk görnüşde sorasaňyz ol elbette. Inniki wariant belli bir çäkler. Mysal üçin klientden plança ýagdaýyň barmy diýip soramalylar. Ýöne çäkler berilip goýsaňyz bolýar. Mysal üçin şeýle sorasaňyz bolýar. Size şu bahadan gymmadrak bolsunmy ýa-da şu bahadan pesrak bolsunmy? Şeýlelikde siz takmynan klientin harida ýagdaýyny bilersiňiz. Inniki wariant dürli bahaly haritleri hödürlemek. Bu arada biz geçen maslahatlarda aýdyp geçdik. Mysal üçin 3 görnüş harid görkeseňiz, bir arzan bahaly, ikincisi ortaça, üçüncüsi bolsa has gymmat premium bahaly harid bolsun. Bu ýagdaýda siz eýem anyklap bilýäňiz klientin haýsy harida ýagdaý barlygyny. Maslahat nomer 9. Garşylygy öňüne alyş. Iň gowy şertleşik haçanna klient tarapyndan ýekejede garşylygy bolmadyk şertleşik. Siz garşylygy öňüne alyş tehnikasyny ulansaňyz bolýar we haridi hödürleme prezentasiýaňyzda dürli inandyryjy deliller girseňiz hem bolýar. Şeýlelikde siz klientin öňüne öz haridiňiň bahasyny beýildi bilýäňiz. Nädip prezentasiýada haridiň bahasyny beýilip bolýar. Elbetde birinjilikde siz haridiňizi ýokary şekilde sypatlandyr bilýäňiz. Mysal üçin haridiň berkligi ýa-da hili barada aýsaňyz hem bolýar we şoňa meňzeşler. Inniki klientin öňüne haridiň bahasyny beýiltmeň elementi finansiwy logika diýilýär. Egerde harid degýän bolsa, klientde bu pul sowma däle maýa goýum diýip görkezin. Ýani egerde ol şu harida pul çykarsa, gelecekde ol bu zadyň kömegi bilen material ýa-da finansiwy girdeýji gazanar. Elbetde egerde ol bu haridy satyn almasa, ol gelecekde bu peýdany gazanmaýar. Inniki ulanıp boljak element siziň prezentasiýaňyz has önamly bolar ýalyk haridiň bahasynyň halallygyny delillemek. Ýani egerde klient bu haridy siziň kampaniýaňyza satyn alanda ol artyk tölemez diýip inanyrmaly. We insonky 10-njy maslahat haçanla siz klientiňizden gymmat diýip söz neşdeňizde hiç wagt bu sözleri bolanok hökmünde kabul etmeň. Garşylyk ol diňe bir şüphe. Egerde siz garşylygy bolanok hökmünde kabul etseňiz, siz klientler bilen işleşip bilmeýäňiz. Egerde siz garşylygy esaslandyrylan şüphe hökmünde kabul etseňiz, onda şüpheler bilen işleşip bolýar. Nädip? Gaty ýeňil. Ilki biz o şüphäni anyklaýas, soňra o şüphäni gidirmek üçin bir näçe deliller getirýäs. Hormatly kardeşler, ünsvereňize sag bolun. Siz 10 sanak meşhur, gymmat diýilýän garşylygy barada maslahatlar dinlediňiz. Siziň satuwyňyzy gowulandyrmaga kömek eder diýip umyt edýän. Hemmeňize hoş sag bolun. Söwdaňyza üstüni arzu edýän.